Hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 3-nji ýanwary hepdäniň sişenme güni. Türkmenistanyň demokratik platformasynyň kanallarına hoş geldiňiz. Şu gepleşiň temasy Türkmen halkyna näme üçin azatlyk gerek? Türkmenistanyň halky beýle kaklar ýaly öz azatlygyny alyp bilermi? Türkmenistan halky öz garaşlygyny alyp bilermi? Yazın komentarlarda öz pikirlerinizi, bize sizin pikirlerinizi gatı wajyp. Şuňky men gepleşimde ine meniň bilen Musa döwlet aktivisti meniň bilen şu gepleşik geçirýär. Musa, salamu aleykum. Salamu aleykum Murad ağa. Salamu aleykum vatandaşlar. Sağ olun çağırýanyňyz üçin. Ine birinji bilen men siziň hemmäňizi ýetip gelen täze bayram bilen gutlaýar. Gutlamak bilen size birinji bilen bir can sağlık, çeksiz baklı durmuş arzu edýär. Musa, sizem arzularınız bolsa yine halkymyza aýdyp bilersiňiz. Menem arzulara goşulýan Türkmen halkyna hakyky demokratik ýurt gurmany arzu edýär. Ve gazanmany şu ýyl nesip bolsa bilelikde guraş diýip umyt edýär. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, ine Türkmen halkyna azatlyk barmy diýen soragy bermäkä men ine mundan wajyp soragy beresim gelýär. Türkmen halkyna azatlyk gerekmi? Egerde azatlyk gerek bolsa, onda näme üçin gerek? Ine şu zaratlary ýazyn komentarýalarda biz siziň ýa-da pikirlerinizi ekrana goýup maslahatlaşar Musa bilen we beýleki ýa-da efire geljek aktivistler bilen. Ine her wagt Türkmenistanyň ýolbaşçylary bize Türkmen halkyna biz Türkmen halkyna gowy şertler dörederiz, baý ederiz. Biz Türkmen halkyny hemme betbaçylykdan gowrarys, oňa kömek ederiz. Biz halk üçin işleýär diýip hakykatdan hem bolsa konstitusiýany depkiler, öňkü haklarymyzy alyp, öýlerini öwdürip halkyň üstüne bir topar eksperimentler geçirip Türkmenistany türme öwürdiler. Türkmen maşy, arkadagy Ferdar, bu diktatorlar, türmedäki banditler ýaly öz öýlerine kliçka berdiler ve öýlerini halka şol kliçka boýunça ýüz tutmany mejbur etdiler. Hormatly watandaşlar, gelin söz azatlygyny ve azatlyk boýunça gurulun edelim. Söz azatlygy ve kanunyň hökmürawanlygy boýunça da gurulun edelim. Birinji bilen azatlygyň nämedigine teret geçelim. Söz azatlygy, azat pikir etmek, azat pikirleri alşmak, azat hereketler bulan barçy erkin habar serişdeleri bilen baglanýar. Azat habar beriş serişdeleri näme üçin Türkmen halkyna gerek? Ýurtda we ýurdun daşyna hakykatdan näme bolup geçýänini bilmek üçin. Ýerine ýetiş hökümetiň we parlamentiň agzalary takyp gödekçilik etmek üçin. Parahola karşı güreşmek üçin, döwletiň kemçiliklerini konstruktiv tanqid edip baha bermek üçin, ýurtda gazanan pullaryny ýerine ýetiriş häkimeti nira we nähil halka sarp edýänligini halka ýetirmek üçin. Hakykatdan hem saýlawlaryň nähil geçýändigini bize habar bermek üçin ine Türkmenistanyna azat ferişdeleri işlemeli şulu gurdu. Ýöne gynansak da Türkmenistanyna azat beriş ferişdeleri we interneti Niyazow öz wezipetine geçenine 1990-njy ýylda ýok etdi. Berdi Muhammedowlar bolsa şol ýol dowam edip gelýär. Ine men birinji soragym Musa, siz näme pikir edýäňiz? Biz azatlygymy haçan ýitirdik? Ya biz şonu alyp ýetişmedikmi? Näme pikir edýäňiz? Doğru, hakyky doğru soru. Azatlyk haçan ýitirdik? Biz azatlyk şu Sowet Soýuzy gurulanda biz azatlığımızı yitirdik. Sebebi her bir milletin, her bir adamın fundamental gymmatlyklary bolýady. Şonda erkin diýip bolýady. Dine uýup bilýärmi? Ýaşaýyş, erkin hereket etmek, bilim almak. Ondan mal baýlygy eýe bolmak. Şol azatlygymyzy Sowet Soýuzyna gurulanda düýgünden aldylar. Ene 85-nji ýylda perestroika wagtynda
Gorbaçov gelip perestroika dedi. Şol wagtda birazcık yeňilden boldy. Dine bir teklimdirmeli aýyrdylar. Ondan bir bayamana bir yol berdiler, emma şol halk düşünüp etmänkä şol Niýazow öňki şol ýykylyp barýan sistemany täzeden alyp täze güýç berdi. Şolda da Hasan Gysyp ýene totalitar sistema girdikde. Şondan bäri bize azatlyk ýok diýip hasap edýänler. Şoň üçin gat dogry pikir ine doğrudan Sovet Soýuzy gelende bizim azatlığımız doğru alırlar. Yani bolsa da Sovet Soýuzyna bir gurulan sistema var, Sovet sistemine. O ýerde näme diýsem, azatlyk bolmasa da bir ýere baryp, ýa-ni öz haklaryny talap et bolýardy, kazetler işleýärdi. Kazetler ýa-ni käbir ýerlerde bir taraf ve adalatly çökükler alýardy. Doğrudan häzirki sistema göre öňkü Sovet sistemasy has güýçli we has halka ýakyn bolupdy. Diýmek biz ösemde ýokda biz degradasiýa, biz ýa gaýýar. Ine 1990-njy ýylyň 27-nji oktýabryna Niýazow entek Türkmenistanyň garşylygy döremegine 2 ýyl galanna 1992-nji ýylda Türkmenistan döwleti emeli geldi. Eýýäm özü saýlawlary geçirip ýeketäk kandidat, ýeketäk özüni dalaşgar goýup prezident wezipesini, ýagny ýerine ýetiriş wezipesini, hökümetini ugurlady. Şondan soň 1990-njy ýylda başlap halk maslahat döredip beýleki Türkmenistanyň ýagny Karyat hökümetini we kanun çykarjy hökümetiniň üstünden ýa-ni halk maslahat goýup onuň ýol boşlugy bolup özüni goýdy. Edil Gurbanuly Berdimuhammedowyň edişýal etdi. Hem prezident, hem birinji minister, hem hopsuzlyk geňeşiniň ýolbaşçysy, hem parlamentiň ýolbaşçysy. Ine şunu biz tankid eden soň öz ogruny goýup, ýagny şol wezipeleri ogrulyny paýlaşdy. Ýöne ol 2 boşmak 2 4 bolşýaly, 2-ni öňüne goý, soňuna goý. Ýene de şo 4 bolup çykýar. Ütken zat ýok. Ýöne bir bütün dünýäni allamak üçin we türkmen halkyny allamak üçin etdi. Inni men şeýle bir soru beredim gelýär. Musa, ine bizim bir watandaşymyz şurýaly aýdýar. Wagtyn durmuş. Türkmene Türkmen azaty götürüp bilmedi. Şonuň üçin gerek däl. Sen näme pikir edýäň? Vatandaşymyzy azatlyk diýip näme düşünýändigini ilki soramaly. Meselem Russiýanyň propagandasyny azatlyk diýip şu LGBT ýaly onuň beýleki negatif taraplarym bolýar da näme diýseňem her jemgyýetde şol zatlar has ulagdyk tişirip görkezýärler, onuň şu adamlar şoňa inanýarlar. Şu azatlyk gelse şol ýaly bolarmy diýip pikir edýärler. Şoň üçin bu vatandaşymyza soramaly, azatlyk näme diýip düşünýär? Onu soramaly. Men pikirimçe Türkmen halkyna azatlyk beýlik halklary ýaly yarar. Näme üçin? Ine derdim, Türkmen halky taýýar däl. Türkmen halkyny intek östürmeli. Türkmen halkyny intek ýa-ni bir topar feodalizmdan ýa-ni kapitalizme geçmeli, ondan soň azatlyk bermeli. Häzir türkmenler azatlyk berýän seret ýaş gyýylar gelinler näme edip ýör, näme derler diýip bir topar ýalňyş pikirleri aýdyp halky başga tarapa sorjak bolýarlar. Onuň üstüne MHM işleýär. MHM agentleri. Ine şoňa MHM propagandasy diýär. Hakykatdan ünsörün. Ine sen täze Mercedes alýar. Ýaňy çykan Mercedes. Onuň ýürütürleşdirilen ýa gurallar bar. Täze gurallar. Bu diýmek näme? Haçanla dalynda barýan bolsaň birden öňden maşina gelýän bolsa öýleçýär. Ya da haçanla liniýadan sagra galjak bolsaň ýa şu liniýa da ýollar. Liniýany ýa-ni digende bir hili ses berýär maşin. Ya da öňde maşin bolsa sen gatraksyň tormuz berýär da şu maşin kakma diýýärli. Avto bezopasnost diýär. Ine şu ýazatlar täze maşinlara täze normal girizilip, ýa-ni üstýä maşinaň tehnika tarapdan ösýär. Ine şu maşin Mercedes alyp
bir itlenlik maşgala Türkmenistan'da var. Diýmedimlerine 3-4 günden soň şu maşyny beýleki maşynalar ýaly sürüpdiler. Diýmek, egerde Türkmen halkynyň itlenlik adamy, men ortaça adam aýdym, bir erkegi maşyn ýetem, ayal maşgala ýa-ki o stiralny maşyn ýugulýany bersen 3-4 günde boy bolsun bir hepde de 10 günde şol ýa-ki maşynlary öwrenip maşynlary unutup bilerler. Näme şu zatlar men ýa-ni sebäbi şu maşynlar demokratik döwletde, täze tehnologiýalarda döredi. Azatlyk näme? Kanun hükmü rowanlygy näme? Onun bir täze zat däl. Türkmen halky öňüm azatlykdy getýär. Azatlyk gatçak döwrenşe. Azatlyň moral tarapy bar, ýa geçmeliler tarapy bar, geçmeli tarapy bar. Onu halk kesitdiýär. Onu halk öz däpde suwlaryny ulanyp, öz pikirlerini ulanyp, öz arasynda bir topar ýa-ki maslahat edip, giňeşip, zat edip, parlamentde çykaryp ýa-da gazet jurnalyna çykaryp özü kesitdiýär. Ine şunu hotdan geçden, ine erwet bolýar, şunu hotdan geçden erwet bolýar. Ine häzirki durmuşa seredelim. Häzirki durmuşda ine gyýlar ýa ýeni biri moral taýdan halkymyň bir 70% bölegi moral taýdan gitdi, derejesi gaçdy. Adatlygam ýok, dereje de ýok, moralam ýok. Şonuň üçin kim şeýle diýse, men pikrimçe gaty ýalňyş. Egerde biz täze tehnologiýalary unutup bilýän bolsak, onu biz siyasi ýa sistemalary, siyasi prinsipleri unutup bilýän. Sebäbi sen eger bir çylşymy zady unutup bilýän bolsaň, azatlygyň bir onun çylşymy zat däl. Konstitusiýany okuyan, ýa jemgyýet şertlerine üns berýän bolly, ikide kadyýata sen çağırylary düşündirirler. Ondan soň kanuny bozmaksyn da azatlykda ýaşarlar. Bolly bir üýtgeşik bir Türkmene üýtgeşik azatlyk gerek. Umumy beýle halklardaky azatlyklar bolsa, onu da yarar. Öň halkymyz azat edýärdi. Çöllerde, ýa-ki meydanlarda azat edýärdi. Häzirim üns bersem, halk hükümet bilen iş yok. İş bolmadan hükümet bandita döndü. Hükümet kontrol etmesem banditler olup kaldı. Korrupsiýonlar, banditler. Menin pikirimçe azatlyk Türkmene yarar. Onu da öňüm azat gelip ýören halka biz ýene de azatlyk berýäs. Men şeýle düşünýär. Men ýalňyş aýdýan bolsam, Musa düzüp bilersin. Gaty dogry. Türkmenliň taryhyna seretsek, ikinci baskançak demokratik cemiyet vardı. Oba bolup hem adamlar bolup baý gary ayağı kiçi ayağı şoly hemmesi gelip toplanışıp karar alıp ondan hareket edýärler. Yani şol bizim sistemimiz ikinci birinci baskançak demokratik zady ýitirdik de. Ýa täzeden döretmeli şonu. Beýnämsakda şu totalitar sistemde ýaşan soň şu diktaturaň aşagynda bir-birine gepleşmende gadagan edildi. O da bir azatlygyň bir görnüşi. Näme şol aýrylar geplemäne, pikir alşmany gadagan edildi bizde. Şonu görmesak, çok mansuratda biz gazadan üstüp pikir edýän. Dogry. Egerde menim goşakda adyma egerde Türkmene azatlyk yaramayan bolsa, ýa bolmayan bolsa, ýa azatlykda ýaşap bilmeýän bolsa, onu näme ýol başçylar, ýa Türkmenistanyň diktatorlary, parlamenti, Birleşen Milletler Guramasynyň halkara kanunlaryna gol çekip Türkmene de azatlyk gerek diýip konstitusiýa düzüp, ona tasdikleýär. Onu aýyrmaly konstitusiýadan. Näme şolar aýranok? Olar dogry düşünýär. Hemme döwletler azatlyk isleýär, azatlygy almak isleýär. Dinamika sersen, dinamika diýsem ýa ösüşe sersen, ine Türkmenistan Sovet Soýuzy baka azatlyk bada adajyk, Sovet Soýuzy gitdi, diktatorlar geldi. Döwlet döremäkä eýen prezident wezipetini ogurlar, ýa-ki iki sany ogry. Biriniň kliçkasy, Türkmen başı beýlekiniň kliçkasy arkada. Täze bir kliçkaly bandit döredi, arkadagy serler. Bular eger dinamika sersen bizim azatlygymyz aşaklygymyz. Aşaklygyny etdi diýenim, konstitusiýany depgilep, bize vizalar giýirdip,
interneti yapıp Türkmenistan'ın öz interneti olmalı. O näme Türkmenistan'da unça adam, ilmi adamlar var mı? Öz internetini düredip, öýler programmalar düzüp, beýleki dünýäden has ökde bolar ýaly. Onu ýöne ýanky habar berişler işlerini yapmak, yok etmek sebebi Toğuzan'la Niyazov yapıp başlattı, yaptı doğru. Berdimuhamedov devam etti. İnni internetin üstülen, yani sosyal medyanın üstme ulen şol haber verişleri işleri üst başladı. Yani azat informasiya gelip başladı. Şondan korkup halk birden azatlığı çıkaymasın, azat informasiya alaymasın. Dine arkadan serdar, arkada yine şu azatları aytmanı mecbur etip dursak halk kalmadı. Bizi ayırmadı. Biz bir kanun, biz onu gogu düşünýär diýip ine şunu burada, şuraya siyaset görýär. Menin pikirimçe, inni döwrütkep bar ya, olar 80-nji ýyllarda, köýün asyryň 80-nji ýyllarynda ýaşap ýörler. Menin söýleýän guruluş sistema, Türkmenistanyň guruluş sistemasy, siýasaty, ykdysadyýaty 80-nji ýyllaryň sistemasy. Hatta 80-nji ýyllaryň sistemasy, şu sistema seretsen has öňde. O ýerde 5 ýyllyk planlar bardy. O ýerde ýanky ideologiýa bardy. O ýerde bir manily doktrina bardy. Bularda hiç tat ýok. Ugrukdan başga wezipäni her hil ýagdaýda saklamakdan başga ideologiýa ýok. Ine şonuň üçin şular ýykylmaly. Şolary ýa dewlet, ýa beýlik, ýa eýlik, ýa halk kalmaly. Ahir şular gitmeli. Siýasat sahnadan şular gitmeliler. Halk azatlygyny almalyny gadyp pikir edýän. Bu saatın näme pikir edýän? Aýdýanyz dogry, näme ine Sovet Soýuzyna bir näme oňatdy diýäňizde. Sovet Soýuzy 75 ýyl näme ýaşady. Şonuň soňky 10-15 ýyl gowy ýaşandyr. Ýöne galan 50 ýyly näme zulüm, terror bilen geçendir. Häzirki durmuşam 80-nji ýyl däldäni 1937-nji ýyla meňzeýär. Näme kim güýçli bolsa, elinde hak hukuk var bolsa, pistolet bolsa ya güýç bolsa edenini etdiler de şol çikiste diýdi, NKVD diýdi. Şonu geçip barýar. Näme terror bilen başlandy şu näme häzirki sistema terror bilen gutarýar. Başlanan wagtda şol Sovet Soýuzynyň diýip pikir edýänmen, şol bizde Sovet Soýuzynda administrativ kodeks bardy, cinayet kodeksi var ama konstitusiya diyen zat yoktu. Konstitusiya diyen zat Amerika'dan Fransa'nın konstitusiyası alınıp verildi. Onun için verilen zatın kavaklı gımmatını bilmeyenler. Şol Sovet Soýuzynyň bize Fransa'dan revolüsyon esasında ya Amerikan revolüsyon esasında gören konstitusiyanı bize peşkeş hükmünde verdiler. Bize şol gadabını bilmedik. Sebebi Ankara'dan gelýän şol ýaňy bir ýazdy da Oncuk Musaýew çaly adamlar bolan üçin diýip. Oncuk Musaýew şol Sovet Soýuzynyň ölümi kadykdy. Näme şol mançurtlasan adamlar Niyazov getirdiler. Yani Sivisa Joy Karalar diýip daşda ondaki adamlar diňe yallaklamana, övülmäne, örmen son adamlar Niyazov ya moral taraftan pes adamlar, ahlak taraftan pes adamlar öne çıktılar. Fikir edýän. Doğru pikir. Ine men deňişdiremde şunky sistema bilen Sovet Soýuzy sistemasyny deňişdirýän. Şonuň üçin şunky sistema hatda Sovet Soýuzy sistemasyndan ham gaty pesse. Yani şondan düşündirýär. Biz başga zat göremiz okda. Yani şonuň üçin inni halkymyz hakykat görmeli. Hakyky diktatorlardan garşy bolmaly. Döşüni açıp gezmeli. Beýleki ýurtlar ýaly. Ýewropa ýurtlaryna adamlar, Amerikan adamlary ýaly. Näçip olar arkyn gezmeli, näçip biz göremeliler şeýle. Türkmenler, Türkmenistanlar azatlygy, adalatlygy iň gowurýan zatlardyr. Şonuň üçin biz hökman gerek. Indi şu ýerde bizim bir watandaşymyz Tüp İlyas Gatow bellek geçdi. Azatlyk, özgürlük ruhun dasydyr. Ýagny türkmen çaýdanda ruhun iýmiti. Gaty dogry. Eger azat bolmasaň, içinde öz-özüň gysyp gezýän,
aýtjak zadyň aýdybilen ok, etjek zadyň edibilen ok, öz ideýalaryny realizowat edibilen ok, ýerine ýa-da ýitirip bilen ok. Sen her wagt birine bagly. Korrupsiýonera, hökümetiň ýolbaşçy diktatora bagly. Arkadagy serdar, türkmenmaşy diýdi. Olaryň altyn asyrlaryna bagly. Olar halkyň üstüne eksperiment geçirip altyn asyr, arkadagy asyr, ýene bir zat topluma tapyp, ýa-ni halkyň aňyny iýip bir ruhnama ýazmaly. Ruhnamany ýazmak üçin men hata etdim bir 3-4 ýyla hemme işini taşlap üstüne oturmaly. O nähili? Egerde 5 gedek gahrman bolup diýjegini işleýän adam ýene de ruhnama ýazyp geçýär. Näme o robotmy? Ya näme ol şeýle bir ýanky Elon Musk'tan ökde adammış. Elbetde ýok. Elementarny paraxor, kezzap, siyasi maşennik. Ine Saparmat Niýazow. Men şu arada ýörüte videolar ýazdym. Şu bir günlükde çykar, şonu özümiz faktlar boýunça deňeşdirelim. Musa, sen näme pikir edýäňiz? Ine türkmençe aýdanda ruhun iýmiti azatlyk diýär. Bizim vatandaşymız Türk diýär. Gaty dogry belläp geçdi. Meniň pikirimçe mümkin biz ýalňyş ýandyr. Siz näme pikir edýäňiz? Gaty dogry, näme azatlyk şahsiýetiň ösmegine mümkinçilik berýärdi. Azatlyk bolmasa senin öz şahsiýetiň çağlanan geljegini böwetdi. Ondan azat erkin adamlar ya da gulu adamlar mentaliteti boyunca bölünýärler. Aristotel'in aýtmagyna göre de indi Aristotel'e salynsa o bir näçe teoriýa berýär. Tebii tarapdan berilen mentalitet bolmany, mentalny gul bolmany ýa-da konstitusiýa esasında, ýagny ulalaşyk hökümet basyp durýar. Sen hem ulalaşýan şol belli bir şertlerde hereket etseňi öz hereketlerini özün goýýan ýa-da adamlar erkin dogulýar ve şona karşı gidiyorlar. Teori getiriyorlar. Ve indi debat getirsen böyle, ılaşsan böyle, ılaşmasan böyle. Yani erkinlik çok mansuratta şahsiyetin üstüne getiriyor. Mesela Amerika'da, Fransa'da in nokta adamlar, Germanya'da in nokta adamlar teknolojiyi ya da sungotta derece kazanıyorlar şunlar. Burada mikrofonu benimki ya sizinki bir kere canlanıyor. Yok mikrofonu kovucuk ya aydın. Yok ben buldum açtım. Mikrofonunuzu yapıp Murat ağa yanlış mı? Aydın Musa. Yok ben Aydın. Ben buldum Murat ağa eşitiliyor mu? Eşitiliyor. Gülyalı eşitiliyor. Yine bizim efirimize Mıyralı deyip bir aktivist koşuluyor. Hoş geldiniz Mıyralı. Hoş bulduk. İnternetimde problem var mı? Yok doğanok biz sizi görüp Aydın. Hoş bulduk. Sağ ol. Bol. Yine şu yerde yeni de tipil yazıyor. Tabii yayılsak önünü keyfim. Bir minut bulyal başka bir yazdı kovu edip. Yok, şuna da cevap vereyim öyle. Bir katı yazdı. Ben şunu nimetini tapayım, komentar etme. Yine 5 narkadi dip yazıyor da. Näme Türkmenlerin azatlığı, hak hukuku yok mu? Türkmen milleti başka milletlerden kemeri var mı deyip. Elbette kemer yok. Elbette kemçilikler var. Tevirler şeyle diye. Türkmenler şunu gülyalı yaşa. Beylik halklardan kem derler de. Yine şu sözü şu fikre näme cevap verir Musa? Gülyalı
Beýlik hakladan kim ýaşamdyk? Allahjan, Hudaýjan diýerler. Özüňiz näme pikir edýär? Egerde Türkmenler gowy ýaşaýan bolsa, 2 milyon Türkmen daşarutlarda Talibançylyk, gulçylyk etmeni çıkmazlar. Çağlarına gynansak da müňlerçe çağlar yetim galdy. Enes atasy özüm ýaş wagtynda da çağlara has bir kriz döreninde has köp ejir çekçen adamlar, şu iciz adamlar nämiz gatlagy, maýyplar, garrylar we çağlar da çağlardan adamın iň gowy durmuşan çağlyk wagtyda ene atan ýanynda bolmasa we onun çağlyk ýöwri bolmaýardy. Şol galan adamlar çağlaryň. Hemşire basın aslında geçýärdi. Adamlar kaçıp şol çağasyny ýetirmek üçin Türkmenistandan çıkıp Türkiýe giderler, Russiýa giderler, başka ýurtlarda eklenşik adamjak bolup giderler. Mesela onlar 13. asırlarda 13. asırlarda Maru Şahı Cahan deyip aýdýarlardy. Mary dünýäniň paýtagty deyip bir onun Mısır'dan Bağdat'tan gelmene hövesi edýärler Mara. Häzir bolsa Mara'daki adamlar Türkmenistan istedik topadından daşawda çıkmana razı. Afrika bolsa da gitmene razı. Onun için bu propagandanyň esasında alyp barýan zat da ideýadır. Türkmenler gowy asmany parahat. Onu näme üçin ýaradylýar? Adamlar nähili passivni goraw da özüne görüş, özünün durmuşunu onatlaştırmacak olup pasiv goraw gitýärler. Özüne bakana gözleri asmany parahat ýurdumyz oňa biz böyle ýurtlardan kim der? Birak bolsa Siriýa, Awganistan ýaly bolar diýip özüne aklaýarlar, özüniň ejizligini, namartlygyny. Togy. Miraly, siz näme düşünýäňiz? Ine asmanyň parahat, ine arkadagy serdar bizi pikir edýär, ine nesip bolsa bize kömek eder. Beýleki döwletlerden kim birimiz ýok, azatlymyzdan beýlik zatlarymyzdan diýip adamlar aýdýar. Halkyň arasynda şu ýaly propaganda ýörüdýär, emhem işlerler. Siz näme pikir edýäňiz? Dogrymy şol? Doğru, elbette 2007-nji ýylda 2007-2008-nji ýylda benzin meni mugud etjek diýip ortaga goýarlar. Şonda gaty halkyň köpçüligi käbirleri beýense de wastondan kellesi işleyen adamlar bu benzinin gymmatladylyp benzini mugud diýip ýüzünden gymmatlatyp koýup adamlaryň birini bükendigini şo wagty bildiler we şo wagty bu gürümler gitdi. Bu Türkmenistanyň halky inanaýyn, Allah nesip etse 2023 Türkmenistan bizinki. Halkynky Türkmenistan. Halkynky. Bizim halk. Ine Nurşan Sezar gol soru berýär. Konstitusiýa işlemeýän ýurtda azatlyk bolmaz. Azatlyk hiç kim getirip bermez. Türkmen halky öz azatlygyny görüşüp almaly. Musa näme pikir edýär? Şu pikir boýunça. Başda näme diýdiniz? Burada Konstitusiýa işlemeýän ýurtda azatlyk bolmaz. Azatlyk hiç kim getirip bermez. Türkmen halky öz azatlygyny görüşüp almaly. Gatı doğru konstitusiýa bolunma istendik nähili maşin hukmunda instruksiýa bolsa da döwletde konstitusiýa. Eger de spesialist maşiny ýöretmeli bolsa, spesialist görüş näme işleýär, şu maşiny işläp başlaýar. Konstitusiýada her bir adam, her bir grajdan raýaty ýurdun raýaty şol konstitusiýaga görkezlen maddeler işletmeli. Bizde azatlyk ýok diýip gıra çekilip dursak, azatlyk hiç kim getirip bermeýär. Hukman suratda şonu işletmek üçin talap etmeli jogapkar adamlardan. Eger de bir adamyň sesini eşitmese toplanışyp talap etmeni öwrenmeli. Ine şu 2 ýylyň dowamında adamlar gepleşýärler, toplanýarlar.
yurdun içinde de adamlar toplanışıp gepleşýärler deme arz edip başlaýarlar. Indi konstitusiýa ýuwaş-ýuwaşdan işletmäni öwrenýärler. Doğru. Hoca Nefes, sen näme pikir edýän? Zaten doğru fikirler yazıptır. Tabii. Ya da Hoca Nefes tapawdy yok. O da bizim adımız. İngberkisi mağdinden varıp çörek alacak korsan özün varıp orçuda duruyan bu bir. Öz kartoşkanı iyesin gelse atıda kartoşkanı ekýän erkegen gazı alýan pisenden soň olam 2. Diýmek hem yurdun başına oturumu haramladanyň götüne def ýok dastoýny adam getirmek ol hem halkyň haky. Allah Taala tarapdan din İslam tarapdan ruhsat berilen şoň. Doğru. Ine azatlyk bolanny diňe söz azatlygy, hereket azatlygy, informasiýa azatlygy däl. Azatlyk bolanny sen azat ýagdaýda biznes edip bilýän, sen azat ýagdaýda potrutçylyk edip bilýän, sen haklaryny hiç kim bozmaly. Ine şonuň üçin azatlyk barýerine garaşsyz kaziýet hökman suratda bolmaly. Ýagny azatlyk saklap, gowrap saklar ýaly garaşsyz kaziýet ýa-da döwletiň 3-nji guruluş şahasy bolmaly. Indi gelin terdik geçelim. Garaşsyz kaziýet ýa-da döwletiň 3-nji guruluş şahasy näme üçin gerek? Garaşsyz kaziýet konstitusiýa bunun bir ynamdyr. Eger garaşsyz kaziýet bolsa, onda konstitusiýada işleýär. Garaşsyz kaziýet bolmasa, konstitusiýa işlemez. Konstitusiýa işlemese azatlyk ýok. Kazylar konstitusiýanyň maddalaryna gönden göni işletmegini üpşün etmeli adamlar. Kazylar garaşsyz bolmaly, olar kanunyň hükmürawanlygyny üpşün etmeli adamlar. Diňe kaziýetler ahir soňy kanun bilen baglanşykly ähli jedeller çölmeli. Prezident däl, bir korrupsioner däl, vice-premier däl, arkadar däl, diňe kaziýet. Kazylar her ýagdaýda kanunda görkezlen kanuny kaddalara laýyklykda adalat we jogapkärçilik çäretini ketgitlemeli. Türkmenistanda kazylar prezident tarapyndan bellenilýär. Olar garaşsyz däl. Egerde biri döwlet işgär ýa-da bir raýat seniň hakyňy bozaýsa, sen garaşsyz kazyda ýüz tutup öz hakyny gorap bilmeli. Kimde kim sana töhmet atsa, istenik adam kazyetde hakyny gorap biler. Hökümet we başdanlara esasen diktatorlara garaşsyz kazyet gerekdir. Garaşsyz kazyet diňe halka gerek. Sebäbi halkyň garaşsyzlygyny, halkyň azatlygyny gorap biljek organ garaşsyz kazyet. Ine serden bizde azatlyk ýok, sebäbi konstitusiýa işlenok, konstitusiýa işlenok, sebäbi kazyetler işlenok. Kazyet garaşsyz. Hemme kazyeti ýa-ni ýokary kazyet belli, ýokary kazyeten prezidentiň öňünde, ýagny ýerine ýetiriş hökümetiň öňünde, ýa-ni kandidaturlary tasdikleýär. Ine diýmek ýene-de biz bir adama bagly. Diýmek bizim bar azatlygymy bir adama bagly. Ýöne konstitusiýada bunu ýazat ýok. Realistde bolsa bolýar. Indi men soragym Musa, sen näme pikir edýäňiz? Bize garaşsyz kazyet gerekmi ýa-da bize diňe azatlyk gerekmi? Hökman suratda kazyet garaşsyz bolmalydyr. Xitaylaryň bir nakly bardy. Polisiýa köp bolan ýurtda adalet we kanun ýöremeýär diýip bizde şol polisiýa we mehkeme diýdi şol işgärleri azaltmaly. Ondan kazyet bir näme bir garaşsyz bolarmy diýip pikir edýän. Aslında şu jurisprudensiýada reforma köp geçirmeli. Hökman suratda demokratik ýurtlaryň şerti kazyet garaşsyz bolmalydyr. Garaşsyz kazyet bolmasa onda aňyrda azat demokratik ýurt guraş diýip umid etmelidir. Doğru. Serdar siz bize işleyelim mi?
Şurada bir O işten. Aydın Musa. Şurada Kazak doğanımız zat yazıp durdu. Türkmen halkı diktatura yakın halk mı deyip sorattırsa. Türkmen halkı aslında cevap veresim geliyor. Türkmen halkı aslında çarvadar halk, göçmen halk. O çarvadar halk onlar yaşayış obrazı boyunca, stili boyunca erkinliği söyleyen halk. Hiç kime boyun eğmendir, dize çökmendir. Gaytamı benimle olsa gaytamı verendir. Olmasa da çölek patıpısını inmek çölün içine gideceğiz. Türkmen halkı hiç diktatura yakın halk değil, erkin halk olanlar. Yani Sovet Soyuz gelende kolektivizat edip adamları şolak bilen bilsen Sovet Soyuz'unda Oruslar bile gelmeyi bilen teknoloji ılım bilen bile geldiler de. Şol ılım teknoloji aldanıp komünistler, memurlar ve diktatura geçtiler ve mankurtlaştılar. Ondan diktatura yol açtılar. Türkmen halkı hiç vaatan diktatura yakın halklardır. Doğru. Yine bulur ne yapıp şeyle diye de bizim bütün Merkez Asya'da ve beylik devletlerin önüne, halkların önüne bizim bir yüz keşfimiz var. Olum ervet. Sebebi Niyaz'ın etkiden dağıttığının üstüne halen bütün dünya şoktu. Kurbanul Berdimuhamedov idiotun eden zatlarına bütün dünya gülüştü. Ananın men Almata'dadım. Niyazov Almata varanna yankı Medeo'da duşuk oldu. Yankı Esengen duşuğu deydi zaten. Şu yerde Niyazov öz Türkmen halkının vice-premierlerini beyleki devlet yolbaşçıları yankı Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Rusya, Belarusya, Esengen devletlerin yolbaşçının önüne konfet çeyle görkezip öz vice-premierlerine emedekler şu konfeti alırdı. Öz kollega, öz işteş yoldaşlarını gul hükmünü görýänini görkezdi. Türkmen halkını şöyle de maskara etti. O Türkmen halkını ne? Türkmen hükümetini, Türkmen yankı halkını duruşu yankı devletin maskara etti. Onu men eden o. Onu Saakashvili gülüp gen görüp bütün dünyada aydıp diyor. Onu men Kazakistan'da deştim. Gen görýärler adamlar. Ne şu yal kezzaplar yolbaşçılığı gelip özünü beşede kahraman edip dünya öz enatasını kahramanlar edip Türkmenistan'ın geleceğini bozup Türkmenistan'da yaşayan adamların azatlığını doğal uğurla azat haber değiştirir, azat söz, azat fikir, azat hareketleri yapıp Türkmenistan'ı türmeye vurdular. Viza yirdiler. Şu näýili Türkmenistan'ın halkını gızıp bolýan bolsa, dürlü eksperiment metodlar tapýar. Bu halk üçin işlen o. Bu halka karşı işleyen. Men şoň üçin Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov izlenýär. Siz cinayetçi. Siz bir kanun ýagdaýda eýýäm adalatsız bir kanunçylyk edip cinayet iş edip prezident wezipetine gelýär. Kakanlığın arkası bilen. Sizi halk saylandı. Sizi halk saylamadan, sizin ukuyuňyzam yok, sizin bir aňary başy bir pikirleriňiz hem yok. Halky öňe ýaly. Şol halky gysyp, wiza girdip, o beýlik zatlar gysyp ýürüdýär. Ulugur näde olur? Ulugur Türkmenistany 80-nji ýyllara akydýan ugur. Jadan, Hramov, Raşid Meredov olur öňkü asyryň adamlary. Nähili halky azatlyksız saklamagy gowy ýalar. Bize täze adamlar gerek. Bize halkyň içinden ösen pikirli, beýleki daşarutdaky öňüden adamlardan iza almayan adamlar öňe çykyp halka gitmeli. Bilimler bermeli, azatlyklar bermeli. Ine biz şol ugur bizi Türkmenistan halkyny, her bir türkmeni östürer. Men şeýle pikir edýän. Siz näme pikir edýän Musa? Men ýa-ni aýdan sözlerime goşaýyn, bagışlan şo Kazak doganymyza. Ýa-ni Türkmen halky erkindir diýip, meniň pikirim däl ol.
İbn Haldun deyip sosyolog, tarihçi, filosof bolanda. Özünün kitabı Mukaddime deyip kitabında o politologiyada klasika hasaplanında Türkmenler hakkında yazıp geçen 14. asırda. Ondan Oruslar gelende de 19. asırda Orusların etnograflar Türkmenleri kasetini, gıl kasetlerini öğrentirlerdi. Sol yerde Türkmenlerin erkin azatlık söylendiğini aytırlar. Türkmenlere geçi pustuni yani geçi priroda deyip aytıyorlardı. Yani erkin adam deyip ad koyuptırlar. Şunun için Türkmenler hiç vakit bir diktatura kolay adam halk değildi. Baştan söz neyme soru verdiniz Murat'a? Sesiniz yaptık Murat'a. Ben soru verdim. Yine Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti, Türkmenistan'ın 80-nji ýyllara akypdy. Öňkü siyasat. Öňkü kommunistik sistematynyň siyasatçylary, propagandistlary, ulum gubudar propagandistlary, Jadan, Hramov, Türkmen halkyny türme geçirdiler. Niyaz bilen. Yani bular diktaturan arxitektorlar. Yine şol sisteme häzir gidip dur. Şol adamlar dinlenip dur. Raşid Meredov, Jadan, Hramov, täze gelen bir kanun ýagdaýda prezident Ferdar Berdimuhammedow şu ýol alýar. Men diýjek bolýanlarym Türkmenistany hökman öňe giden Ýewropa döwletleriniň ýol boşundan kimden öňe giden öňe düş pikirli adamlar ýol boşuny etmeli. Olar Türkmenistanyň her bir adamyny östürmeli. Sebäbi Türkmenistan nämeden barar? Diňe tewaýlyklardan ne? Türkmenistan'ın esas kıymetleri adam resursları. Yani adamlar. Şoları biz östürmesek. Adamlar ösünne olur misal için bir tebigadan sen katı etse onu 3. abrabotka edip bir 10 etse bahat bilýär. Ýöne bir adamı östürüp onun bir tap bilecek zady Türkmenistan döwletini bütün östürüp bilýär. Milyonlarça yani esse Türkmenistan östürüp bilýär. Şonuň için adamlara bilimler vermek, olara azatlyk vermek hareketlerine, biznes bolsun, potrokçuluk bolsun, ilmi uğurda bolsun, täze açyşlar bolsun, azatlyk berip öňe ýa urukturmak, ol bir öňe giden ýol boşlugy etmelimi diýen. Onu Serdar Berdimuhammedow başarman diýip men şeýle pikirim bar. Eger näme dogry bolsa da aýdym. Gaty dogry, sebäbi we dolandyrmaň bir usulyny bilýärler-de, şol diktatura totalitar sistemadan çıkan Türkmenistan dowam edip gelen Jadanyň proýekti boýunça olaryň öňkü şol kommunizmde nähili dolandyrma bolsa, ýagny merkezleşdiren dolandyrma başlanan esasında terörün üstü bilen dolandırma başka usulunu bilýärler. Başka usul bilen oklar. Erkinlik näme? Adama hormat koymak, adamın gymmatlygyny bilmeýärler. Adamın erkinliğe hakkı bardygyny bilen oklar. Şonuň üçin bu atasak şol nähili oğul terbiýelen bolsa, o da şol ýol bilen gidýär. Başka usul gören ok. Bize hukman suratda şu daşar yurtdan mesela Saakashvili diýýär adamlar Amerika'da okap gelýärdi. Ondan Gürcistanda reforma geçirýär. Şoň esasında da halen Gürcistan şu demokratik prinçipleri saklap durnukly bir erkin yurt boldy. Bolmasa şu ýokardaky Ivanishvili diýip Gürcistanyň parlamentining ýolbaşçysy var. Orta taraftan koyulan entem şol orta geçirecek böyle yöne Gürcistan'daki geçen reformalar, demokratik reformalar totalitar sistemine eltene adamlar, taze adamlar, taşörtten gelen adamlar reforma geçirdiler. Yerlerde yani erkin fikir edip bilýän adamlar işleýärler. Bize de şonyalı adamlar gerek. Mine şol Türkmenistan içindeki işleyen adamlar, boş aparattaki yerlerdeki adamların 50%'ını profil prigodnu, yani profesyonel taraftan okuyupsuz adam bir kasaplıyor. Onu yerine göre emesek, onu takminen aýdyp bolmaz, elbette. Takminen aýdyn, değil mi? Elbette. Ine men bir sorum ma,
Serdar beýerde bolsaňyz, halk özüne eksperiment etmegine ruhsat beren okmy diýär. Men ýalňyz aýtdym. Türkmenistanyň diktatorlar Türkmenmaşy diýdi, Arkadağ diýdi, Arkadağ Serdar özüne kliçka goýup bandit bolup Türkmenistan türmäge gurdular. Türkmen halkynyň üstüne eksperiment barly geçirdiler. Altın asar, ruhnamany ýyzyp gördüler. Arkadağly döwür et gördüler. Ýene bir zat et gördüler. Ine şu ýerde bizim bir Katya Atabayewa soraw berýär. Näme halk özüne eksperiment etmegine ruhsat beren okmy diýip aýdýar. Sen näme pikir edýäň? Serdar? Serdar bizi eşitýärmi? Sesini ýapyp. Diňlet durna halk özüne eksperiment etmegine ruhsat beren okmy diýär. Aslında şeýle teretsek 70 ýyl SSR döwründe ondan soňra gelen 30 ýylda halkyň üstüne diňe eksperiment geçirdiler. Her türlü подавление народа. Arada bir kitap okudum bärde bir Kommunistik Soýuz SSR wagty bar SSR görüp gaýdan adam politik ýene bir zat bolup şu kitabyna ýazýar da даже psixologiski точки зрения seredenimizde diýär. Iň barçy şu Хрущёвкалар diýip at jaýlar bar ya bütün Soýuz boýunça Хрущёвкалар. Bu Хрущёвкалар spitальny patolog zanиженny 2.75 şu adamlar pis patologlary jaýlarda ýaşatmak hem физически ve волёсunu подавление etmek için edilen işte человек привык жить в какой-то коробке с определенным потоком, с определенным стандартом. Yani bu hem Türkmenistan'ın halkının yaşmağını çıkarmana mümkünçilik görmedi ya da dininden çıkmasına mümkünçilik görmedi. 70 yıllar oturdular mı böyle? Sonki 30 yılın içinde de kendi eksperiment edildi. Bir eğdik gördüler, bir beydik gördüler, önünden mış koyuverip izinden benzinini kestiler, suyunu kestiler. Bugünkü günde bağışlanmanı, polisiyanı, vayenliğini, prokuroru, komitedi, muğallimi, budjet nedaraların ehlisini ayakta tutmak için, aylık tölemek için yine de şu halkın üstüne nalogu güçlendirdi. Dasariyottan gelen pullarım derler. Elbette eksperiment geçiri oti. Ama sesinizi çıkarayın, göreyim deyip şu arka neydi oti da beter kısı oti. Beter kısmak zaman nesip bozan inşallah diktatörası özünün sonunu özü getirecektir. Yani vatandaşımın bergen soragy halk özüne eksperiment etmegine ruhsat beren okmy näme diýär. Halk günäkar diýen bolýar da. Näme pikir edýäň? Давайте возьмем просто ситуацию. 70 yıllara hükümetin işgalleri esasen yukarı vazifede oturanlar Moskvadan beter KPSS bilen, partiya bilen Sibirden korkýadylar. Hani gürümler edilýärdi planı ýaşulyny Moskwa çağırdylar diýse, boldy men indi gelemok diýip sadaka edip sadet gidýän eken. Gelmesem gözlemen, şo ýitýän men diýip. SSR dargandan soň buların bir ýadynda galan zatlary SSRski, Sowetski Savokdan kellesinde galan zat Leninin öwretdikilen zatlarından biri Grad Nagrabliny. Ve bular geldi ýurdun başyna ýurdu düzelin azy birje bolup bar bolan sistemamizi, senagatymyzy galdyrmagyň deregine ogurluk etip başladylar. Bulan bir eksperimentin bir görnüşi. Bir ogurluk edýär, plança $1000 para berip bir edara başlyk bolup geçýär, satyp başlaýar. Muňa kömekleşýän kim? Orun basary, kömekçisi, garawuly, köçe süpürýänçisi. Они всех в это засунули. Этот эксперимент провели. Nämemiş? Hani yine de din tarapdan girenimizde adamın vücuduna haram sokmalı bir şekilde diye. 70 yıllar dini tanımadık, arağı bilmeyen içtik diyeli, bilmeyen içtiler diyeli, şey edip öğrettik diyeli. Yani son 30 yılın içinde keyfin haramdığını, arağın haramdığını bilseler hem adamlar bilgeçleyin içip, çeramla içip gezdiler. Sebebi yurdun başında oturan adam mollalara gorkazına beri otuyor. Şey divaydın. Aydırlayan geplerin belli. Dulumunuzla halk günahkar değil mi? Halk o vakti ses çıkardı halk. Bunu bilýär hemmemizin. 91'de de, 95'te de, dine Aşgabat'ta da bu vakaların hemmesi Daşov'da da oldu, Balkan'da da oldu, Mar'da da oldu, Levap'ta da oldu. No, они были независимости друг от друга.
их всех удалось им подавить в тот момент. Неорганизованный. Неорганизованный, связь yok, kontakt yok. Ama bunlarda связан var, kontaktan var. Ve inanay, Türkmenistan'da bilecek köçede araba sürüp gören ya da on prafta işleyen ya da bazı hani ministerliğin birine işlev oturan şu daşları yuttuk yer oturanlar bir gelse de bir birleşsek de ağdarsak bir oturan adam gatken yurdun geleceğini alıp ediyen, öz bala çağasını aladasını ediyen, şu atyanlar ministerler ya da kabinler ya da Minabaron'un olsun ya da MVD'nin olsun ya prokuror ya комитет tapao diyor. Они же все прекрасно понимают, если что-то и произойдет, то они убегут первыми, они всех бросят на сиденье. 2019'daki vakanı aytıp geçecek şu kayda. 2019'da yazın günleri belli şahsiyet TikTok'ta, YouTube'da her yerde bilemem o dövüler, hayır sosyetlerde prezident öldü diri görkezini panika dönelerine sol vakti velayetlerin kâbirleri bilen haberleşenimizde ağam dedi şu dedi prezident öldü dedi kırın olanda dedi ölenden sonra hoca çiriz neskilke mesut dirisi ortaya çıktı etti. Velayet merkezlerindeki bunların da mesni biznesi padjad edip günne pul yığınayan merkezleri var da velayetlerde. Her kalfazdan etraftan oradan bütün sevdan okotlarının bunlara paçka pul geliyor. Birileri katmaya, birileri yığmaya, birileri karabka salıp sana maşine mindirip ek diyeler aşka vardı. Şolar diye, şo vakti diye. Pullarından taşlakka çıktılar. Oğlanlar gür giden pul diye. Pulun hocayılları yok, biz otiz. Bir düzeyine ettik. Oğurlasak mı, oğurlamasak mı bilemiz ak diye. Cana da cevap vermediler. Bir neçe günden sonra ortaya çıktılar diye. Hatta ortaya çıktı, Medvedev geldi, Potomani prişti. Da etiva yitirmeyen yığınama, hiç kimden pulum yığınama anlatırdık diye. Эти проблемы olmasın diye pulunu но результат очевиден. Только просто шух того, что он уже умер, и что все, власть в стране меняется, было достаточно, чтобы они начали драпать по когтям. Tövbe etmeyen kaçtı sebebi Daşarı yurtlarda, Avrupa yurtları, Dubai taraflarda, Arabistan, Türkiye'de, Hatay'da, Otay'da, Butay'da немерное количество наличек имеется в этих домах, которые они где-то прикупили, которые охраняют, которые ummasız derecede наличка pul yığınılıp getir. Manat olsun, dolar olsun, tapacak esası dolar, euro. Вот, например, простой пример. 2017 yılda, может, не к вопросу, но думаю в тему. 2017 yıldaki Wikipedia'nın veren haberine göre Türkmenistan'ın ВВП'si 147 milyar dolar diyor. Только за счет двух труб из Китая. Ondan sonra bu eyle dediler, bu böyle dediler. Sonku dövürdü seyrettiniz mi? 50 milyona, 80 milyona, 90 milyona düşüp kaldı. Bu sizin fikriniz doğru mu? Oğurluk devam ediyor. Eğer ulu masraflarda. Hani bu işin şertme ama zaniyicinin baharlı yaptırlar, güfürlerip naliçken veriyorlar. Bu atı işte oğurluk tuttu. Doğru. Yine bizim bir vatandaşımız şeyle diye de halkın bütün düşüncesini pulu gömdüler. Çağlar da şunu öğrediyorlar. İlim bilim çökün, erkinlik yok, adaletlik minimum, kanun dini kağıt yüzüne, esası güç tanış bilen pul. Köp zada ruhsat verin oklar. Yine men şunu koşatım eliye, Türkmen diktatorları Türkmen halkından cemiyetden ilat yasadılar. Onun cemiyet bilimlerini, onun moral derecesini pese düşürdüler. Yürüyte. Sebebi neyse şular yavanı olup dursa şonça dolandırmak ansat. Neyse şuları halkı maliyadaya getirsen şonça yumuşak ve dolandırmak ansat. Türkmenistan'la ilatı inni komersantları öğürdüler. Hem de dine pulon yığınlardan başlayıp prezident'e çeldi dine pulon. Hem de adın öz nırhı var. Konstitusiya var yok. Yine Türkmenistan'la kadiyetler var yok. Hukuk koruyan kurumalar var yok. Onu seyreden yok. Hatta hukuk koruyan kurumalar seyreden yok. Yine kadiyetler benim Türkmenistan'a cayım alındı. Şu cayımı iyilme almak için menden $20,000
yani ziyatqa talep etdiler. Benim diýdim ocağın öz bahasy $20.000. Siz menden ýene $20.000 ziyatqa aljak bolsaňyz almaň. Alın jaý. Men Türkmenistana baransam muhtarlar ve onun üstüne kompensasiýa bilen peni alar. Alın jaý bolsa alın. O bir kanun. Ine şu ýaly bir kanunçylykly döwlet guruluk diýip otyr. Olum güýçlük diýip otyr. Türkmenistanyna men ýürüýte sosial apros etdim. Ýagny hemme vilayatlaryň aktivistleri, ýöneköy adamlar bilen guruluşdumda bir sorak berdim. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanyna näçe prosent şu halk meşgulüne näçe prosent adam gatar ýagdaýda ýaşaýar? Näçe prosent adam orta ýagdaýda? Ýagny çağlaryny ekläp bilýär, çağlar mektebe öp bilýär, eşiklerini çalyşyp bilýär, aýgarat bakyp bilýär. Ve näçe prosent ummasyz ýa-ni ortaça adamlardan ýokary ýaşaýar. Olar hemmesi ýa-ni hemme diýen sifirlaryň tapawut 5% boldy. Hemmesi 70% halk agyr ýagdaýda ýaşaýar. Hiç iş ýok, zat ýok, ugurluk, maşençilik, onu edip günni görmeli bolýar. Mecbur. Moral taýdan düşüp şu bir zat töleýän bolsa şu 20% adamlary absolut etjek bol. Moral taýdan özüni düşürüp şoňa bagyşlan her hil servis edýär. 10% ortaça adamlar. Galan 20% hükümetdäki işleyen paraxorlar ve onun doğan gardaşları ve şoları absolut edýän adamlar. Indi şolar pul ogurlaýarda ya bir obyekt alýar, o ýerde paraxorlyk edip paýlaşýarlar, korrupsiýonlar bilen ve şol Türkmenistanyna töweleme gurtly, töweleme galýa diýip hakykatdan bolsa olar maşençilik edýär. Prokurordan başlap, MHM işgärleri, durşuny hemmeti, polisler hemmeti, ýa-ni garwullukda hökümeden durşu paraxorlar. Ine şol 20% paraxorlar ummasyz baýlykda ýaşaýar. 70% halk bolsa gaty agyr ýagdaýda ýaşaýar. Ine şunu bir adalatlyk diýilýär. Ine şu adalatlygy düýetmek üçin, ýa-ni bir adalatlygy düýetmek üçin ine biz ýürüýte aýdýar. Türkmenistanyna häzirki gurulan sistema diňe ilatından kommersant ýatyar. Halka ýok eýär, ilat. Türkmenistanyň içinden halk gaşşak bolup her hil metod gözleýär. Näçe mecbur. Türkmenistanyň içinde halk bir-birini allap wyjwat edýär. Mecbur. Men düşünýän, men hiç kim garalamok. Feýa gurulan sistemada başgaça gap bolanok. Sen ziyatka berip ol obyektlerin fa möçgöri ýa-ni çäkli hemmesi giýip bilen o. Girmeýänler näle ýaşamaly? Näçe girmeýänler azat tövda edip, azat potrutçylyk edip, ulun haklary bozulman, kadetler haklaryny gorap, arkyny ýaşap bilýär. Ol etdiler. Tebabi, şol häzirki sistema öňden bäri gurulup, ine Niýazow gurup gelen sistematyny arkadaly Ferdar diýen bir bandit dowam edýär. Munyň şu sistemany çalışma aladasy ýok. Bir kısan kiçikler edin bolup, halkyň ýene-de gözüni baglap, ukladyp, MHM'de propaganda etdirip, öz agentler bilen ýene-de şol ýolda barýar. Men diýjek bolýanlarym, Musa, näme pikir edýäňler? Ine adatlyk bilen garaşyk kadetler bize gerekmi? Biz şonsuz ýa demokratiýa çykyp bilemdokmy? Ya da şo bolmasa demokratiýada bolmaly. Ýa-ni bir şol ýaly sonra berildi. Garaşsyz kaziýet hukman suratda demokratiýanyň şertleri açyklyk bolmaly, şertdir. Söz azatlygy şertdir. Demokratik ýurt kurjak bolsak, şoň üçin şol instrumentler bolmasa demokratik erkin döwlet kurup bolmaýar. Sağ olun. Ine Muhammed Kerven, siz isyan wagtyňyz ya da şu ýerde biz dinleýän adamlar isyan wagtyňyz bize goşup biler. Onun için siz Telegramda maňa günden gün ýazyň, men size gün goşýan efira. Ya da siz
Telegram'daki adamı şu ýerde ýatsaňyz men size özüm sylty berýän, sizi goşup goýberýän efire. Bir de ýene 15 minut wagtymyz garly. Şoň üçin goşulacak bolsaňyz maňa Telegram'da ýazyň. Ine men ýalňyşmasam men häzir ýazaýyn Telegram'da men adresimi. Şoňa siz goşulyp bilersiňiz. Yani şoňa ýazyp goşulyp bilersiňiz. Yani zat deyip geçtiğinizde komersiya öwürdiler deyip pul komersiya tanış bolmaly deyip islendik bir adam näme halal ýaşajak bolarlardy. Pul diýen zat bir instrument seni bagtly etmek üçin, sana işinde lezzet bermek üçin. Emma Türkmenistanda prokuror bolsun, beýlek bolsun, şu alyan zatkasyny haramdygyny bilýärler, ýöne şoňa mejbur bolýarlar. Edýän işin lezzet bermeýänden soň başga ýerden lezzet gözlärler-de. Menmenligini kanallandyrmak üçin birini özüniň güýjüni görkezýär ýa zina diýerler ýa ara içerler, şoňa işi başı urýarlar. İşte lezzet almadan soň. Şoň üçin Türkmenistanda şol korrupsiýa näçesi artyp bar ýa-da we jemgyýeti bozýar. İlk şol ýokardan başlap, ýokarda işleýän elitalardan başlady. Ol eski döwründe de bardy, ondan orta gatlara geçdi, ondan häzir hatda çağlar bagynda da şo korrupsiýa sistema geçdi. Ýetilen bir halal işlejek bolup, lezzet aljak bolup, Doğru. Doğru diýen. Şunky Türkmenistanyň siýasaty sen ýallak bolmaly, ýa-ni şol diktator absurd eder hyzmat eder ýa şoňa. Ya ýallak ya ýa-ni hökümeti gollap durmaly, her wagt arkada diýip durmaly. Ya da mezbur ýagdaýda hökümetde işlemeli. Bigadyr bolmaly. Ine şu ýagdaýlar ýürüse döredildi we ol hökümetdäki işleýän adamlar, indi hökümete degişleýän adamlar şunuň hemmetini moral taýdan gaçyryp üstüne ýürüse propaganda işleýär. O ýegenler, Gülnawat, o maskaraçylyk diými? Gülnawat diýen bir ayal ol ýaşynda 4 tane ofitsialny lubownik saklaýar. Maskaraçylyk diými? Nira terediye arkadağı Serdar. Nira terediye Türkmenistan'ın kahramanı arkada. Indi ol şahsy işdir. Murada Yok, o düşünüpli yöne ol adamlar yani şahsy mesele bilen meşgul bolanlar, ol adamlar hökümetde işlep şolary bir zat diýse men Gülnawatyň lubownyny diýip yani prokuraturany emhemen çağırıp adamlar bastırýarlar. Onu ýaly şonu. Eger şonu ulanmayan bolsa biz aýtmardyk ony. Ýöne gynansak da olaň şahsy ýa-ni intim durmuşyny ulanyp şular korrupsiýa edip ýa-ni adamlary ezýärler. Biz aýtmaly bolýar. Bolmasa men hiç wagt şahsyýete düşenlerdim. Doğru. Gynansak da. Şonuň üçin meniň pikirimçe bizim halkymyzdan ilat ýasan adamlar Niýazow, Gurbanoğly, Berdimuhammedow ikisem Türkmenistanyň gahrymanlary. Bira 5 ýerlik beýleken bilemok näçe men häzir onuň üstünde işläp durum biler ýaly. Näçe ýerlik gahrman boldy. Medal barny berdi. Inni itlerin medallaryny adamlara berýär. Ol bir killesi giden psihik taýdan bir psih balnitsan klienti Türkmenistanda boldy. Şo ýaly agry ýagdaýlar Türkmen halky fedabar bolýar şu ýagdaýlar. Ve şu ýagdaýlardan çykmak üçin ine biz galdyk. Biz halkymyza ýüzlenýär şoň üçin. Watandaşlar, ünsüriň Niýazow döwründe biz näme gördük? Hiç wagt. Niýazow näme gördi? Beýşede gahrman boldy. En atasyny gahrman etdi. Gyzyly çalyp ýatyr. Özüne 6000-dan gowrak ýa şekil gurup gyzylyň içinde gelip gyzyna bir näçe milliardlar ökütdi, 10-15 milliard ökütdi. Ol Londonda, Germaniýada, ýa Gollandiýada binalar satyn alyp hizmet etdi. Öz beýle oğluna, Murat diýen oğluna bir topar milliardlar goýdy, kazinolarda 100 milyonlar butulýar.
Türkmen halkı näme gördü? Hiç. Ine şuryaly kezzaplar gelip bizim üstümüze eksperiment edip öz hususy behbitlerini çözüp halkymyzy izip gidiyorlar. Men şoňa gahyrym gelýär. Bizim halkymyň günäsi näme? Näme şu diktatorlar bizimden şey diýerler? Näme olar halkdan çykmadymy? Näme şuryaly kezzaplar ýol başy bolup gelýärler? Näme şu sistema diňe kezzaplar öňe çykarýar? Näme şu sistema bir awraly, bir adalatly, asylly adamlar öňe çykarmak? Hökümetin maşenlik bolmaly. Hökümetin moral derejede gaty ýitirilen adam bolmaly. Öňe çykyp işlemek üçin şu hökümetde. Näme Raşid Meredov, Rusiýan agenti, pasport mafiýanyň başlygy Türkmenistanyň häzir siýasatyny barýar, içki we daşky. Näme? Men bu soragy Gurbanoğlu Kezzaba ya onun oğlu Serdar Kezzaba beremok. Men şu soragy halkymyza berýär. Haçana çelli biz şu ýaly kezzaplar öňe çykyp bizim maliýaly olmaz. Haçana çelli biz çydar. Haçana çelli biz öz hakyky häkimetimizi etmän şu kezzaplar öz häkimetini ýasap bizi ezikler. Näme biz öz azatlığımızı alamazok. Näme bizim fetlerimiz ogurlýar? Kim olar? Näme saýlawlar geçirene muallimler, mektep direktorlary, bilim ministrleri gelip ine biz halkymyz üçin edýär, biz watanymyz üçin edýär diýip bizim fetlerimiz ogurlar diktatorlar wezipe berdiler. Oňa bizim alajymyz ýok. Biz şunu etmeli bolduk. Biz watan üçin edýär. Bolmasa havos bolýar, bir topar bolmajak zatlar aýdyp atmaska tapıp halka alýar. Näme şu zatlar bolýar? Men aýdýan zatlaryň bir gen zatlar diýip bolup geçen zatlar siz görüp durýar. Konstitusiýa şulary basmaly ýa, şular bir-birinden tutup jenayda çaýyp basmaly ýa. Näme biz şu zatlary çydap gezip ýalyn kommentariýalarda öz pikirlerini. Musa, ine egerde ruhsat berseňiz, şunun bilen biz efirimizi guturaly, biz günne başar bilsek 17 bilen 18 arasy, ýani Paris wagty bilen efirge geçip durur. Egerde kim efirge gatnaşak bolsa, bize günün dowamyny ýalyn, ine men ýürüýte öz Telegram adresimi ýazdym. Ýalyn men gatnaşak diýip, sizin öz pikiriniz bizim pikirimize gawatdar bolup biler. Ne şu demokratiya. Gelin. Ýöne bir haýyşla bizim kanallarymyzda paýşylar aýdylamak. Her bir paýşyda 50 sany ýa-ni beýlik sözler bar, öz pikirini gowy bellek geçerýär. Hormatly watandaşlar, şuňky çykyşymyz biz ýürüýte azatlyk we garaşyk haýat boýunça geçirdik. Näme? Sebäbi bizim fundamental alyp barjak siýasatymyzyň iň düýgü azatlyk. Şol azatlyk gorumak üçin garaşsyz haýatlar hükmanlar. Biz bu temanyny tek dowam eder. Şoň üçin ýalyn öz pikirlerimi. Indi men sözü birinji bilen Musa berjek bolýan. Musa, biz efirini tamamlap gelýär. Egerde goşmak zadyňyz bolsa, aýdyp bilersiň. Temamız erkinlik kanunçylygy başlanıp geçirildi. Şöyle goşmak zadym İslam filosofiyası boýunça seri aýdylandy. Allah adamzat diňe Allah'ın kulu bolanda erkinliğe çykýandyr. Şol pikirde de näme Aristoteles aýdýardy. Adam ya kanuna geçip kulluk edýär ya da bir adamy kulluk bolýar diýip aýdylýardy. Şoň üçin men halkyma ýüzlenýän, adamlara ýüzlenýän araňyzda şo pikirleri paýlaşyň sebebi pikir paýlaşmak, gepleşmek, hayvanla tapawutlandyran bir häsiýetde adamzady. Şeýdip jemgyýet ösýär. Jemgyýetiň ösen derejesem şol siýasatyň soňky derejesem döwlet gurmakdyr. Bizde bizim taryhymyzda ilkinji demokratik jemgyýetiň ilkinji başlanjy bardy, emma yine şol ýitdi, yine täzeden gurmaly şonu. Diňe özara gepleşip, pikir alışyp,
Şeydik aramızda cemiyet kursak, fikir alışsak, kanundan düzeliriz, devletimiz düzeliriz. Sağ olun. Sağ olun köp. Musa, inni Serdar, sizem näme goşjak bolsaňyz şu temadan ine goşularsyň. Nimmetlere gatay doğru bellenip geçildiği bağışlan arasında çıktırmak mecburiyetinden aldım. Giydirek geldim böyle. Bakmamız kadar. İzlişni komentari izlişni mi kadar Türkmenistanlılar bu yüzden ağzı birlikte digini rejimin halktan ölür yani korkyanlığını bilsinler bolanı iki Türkmen bir araya gelip patrağa oturan korkup oturan rejimden halka da hayır gelmez, devlete de hayır gelmez. Son sebeple yine ağzıyla arar, cemlenişip mesela üstüne nokat koyup çüydönleri. Как сказки говорится, бочку закатать, смолой залить и по морю пустить. Okey. Hormatly vatandaşlar, ine şuraya bir soru var. Şulardan bir näçe geldi. Murat, Türkmenistan, Türkiye, Türkmen gadyny aktarjakmy? Muňa nähili düşünýärsiň? Putin Türkmen gadyny kontrol edýärdi. Putin Türkmen gadyny Hytaýa berdirmäne ruhsat berdi Türkmenistana. O turbo diňe Türkmenistanyň üstüne näle? Ýagny Özbekistanyň, Gazakstanyň, ýagny Merkezi Aziýanyň üstünden geçdi. O Merkezi Aziýa Putin'in hususi Aziýasy diýip hasap edilýär. Putin, ýagny Rossiýa öz siýasatyny, regional siýasaty Merkezi Aziýada alyp barýar. Şoň üçin Gazaklar galanyna goşun ýiberýär. Özbeklere nukuz galdyryp, ýani Mirzoýew diňlemese o ýerde Mirzoýewiň elini gana bolýar. Täjikler bilen gyrgyzlar uşturýar, provokasiýalar edip. Putin şolary saklaýar, spes operasiýalar edýär. Indi Putinin elinden Erdogan täze oýunçy, regional oýunçy Merkezi Aziýada gady alyp Putin'e derek Türkmen gadyny arzan alyp onu Azerbaycan gady bilen ýani garşyp onu Ýewropa satjak bolýar. Türkiýe häzir Putin'in gad biznesiniň ornuny tutjak bolýar. Gad biznesiniň ornuny, ýani Putin'in ornuny tutjak bolýar. Şoň üçin Türkmen gady kiçik swoplar bilen gidip dur. Kiçik swop diýeni mysal üçin Irana bir avion berilýär, ol avionun şol bir mölçeri bir koeffisient bilen Türkiýe berilýär Azerbaycan tarapdan. Azerbaycan Iranyň özi aragatnaşyk, hyzmatdaşyk, başga bir kontraktlar boýunça geçýär. Şeýdip kiçik avionlar geçilýär ýöne Kaspin düýünden täze turbo çekiler. Şoň proýekti düzülip otyr we bizim gadymyz Azerbayjanyň üstünden Türkiýanyň üstünden Ýewropa gider ýaly mümkinçilik gözlenýär. Ine ol mümkinçilik emele gelse Türkmenistan diktatura has güýçlenir. Bizim halkyň ýagdaýyna gaty ýanky erkinç ýagdaýda ýanky şol gidýän gadylar täsir eder. Sebebi unutuyorum. Ine Hytaýa gad açyldy. 40'dan 60'a 80'e galdy. Han Türkmenistanyň ýagdaýy ýükledimi? Ýok. Ya Türkmen halkynyň ýagdaýy ýükledimi? Ýok. Şol aşaly. Sebebi diktatoryň esas maksady azatsyz informasiýany ýapyp kör saklap halkyny aş saklamaly. Eger halky doýup başlasa, o Niýazowyň diýişýäli. Her bir adamda 8 litr gan bar. Şo gan artykmaç bolsa, onun pikirleri bir ýyl üýtgäp başlaýar. Onu köpeltmeliler diýip, şon düzen arxitektor Niýazow näin halky açlykda, näin halky baglap saklamaly, näin halky bir saklamaly. Halk galyp şunu aýyrmaz ýaly. Ine şu sistemaly düzen Niýazow. Ine şu sistema dowam etdi bolýar. Onu üýtgüdilen zady. Diňe ýani biri egerde ölen bolsa, o başga biri onu zahvat edip alan bolsa, ya öldüren bolsa onu belgisi ýok. Onu Allah bilemese biz bilemdik. Ýöne şol bir adamlar şu sistemany ýöretdi bolýar. Jada, Hramov, Raşid Meredow boldy. Diňe ýani ýolbaşçy ülkeye ýanyna boldy. Diýmek, Türkmenistan saklap kontrol edip gelýänler 2 san Türkmenler, 3 san Türkmenler.
Raşid Meryadov häzir Türkmenistan'a agdarşyk etjek bolup Türkmenistanyň hökümetini basyp aljak bolýar. Muny men täze adaýdam, Berdimuhammedow bilýändir. Russiýa razvedkasy üstünde işleýär. Şoň üçin ine Berdimuhammedowlar öz hojaýynyň çalşanyna, ýani Rus prezidentiniň çalşanyna Erdoganyň astyna girenine ine Russiýa spes operasiýasy gidip başlady. Ine şu ýaly Türkmen halky şu operasiýanyň içinde adam ýok, onuň azatlygy barada gepem ýok. Şoň üçin biz şu zatlar durdurmaly. Putin'am yerini bilsin, Erdoğan'am yerini bilsin. Türkmen halkı Türkmenistan'da olundurmalı. Türkmen halkı öz saylamalı yol başlayını. Onlara okma, ayırmalı. Onları yanı getirmeli. Ne şonno Türkmen halkı döyüşüne açık eder. Türkmenistan'ın prezidenti ve onun hükümeti bütün dünyada Türkmenleri korak eder. Ne biz şuraya devletiz yani. Şoň üçin size demokratiya, adam gymmatlyklary hemme zatdan ýokary diýip size düşünürýär. Hormatly watandaşlar, ine bizim gepleşigimiz tamam bolup gelýär. Şonuň üçin men sizin hemmäňize ýene bir gerek täze mutlu bolsun diýen. Birinji bilen jan halyňyzy, ikinji bilen hemme eden arzuwlaryňyzy Allah jahan kabul etsin ve şol 23-nji ýyly ýerine ýetirilsin. Hormatly watandaşlar, ine Musa ve Serdar diýjek zadyň bolsa diýin, biz efir tamamlaýas. Şu ýerde ýene bir hello goodbye diýip zat ýazanda, jadan xram garrady, şolara gideýmese ýene biz 5-6 ýyl garaşmaly bolýar diýip ýazýardy. Size Putin'em paskali berenok, elinizden tutanok, haram janlardan elinizden tutanok, telefon çekme, söz azatlygyny aýtma diýip, ýöne Berdimuhammedow elinden tutanok. Şoň üçin eller näme mert bolundany hak, bizim güýjümiz hakda söz aýtmakda. Biz näçe köp bolsa, näçe hakda köp aýtsak, şoňça da biz tizleşdireriz hukuk, demokratik azat döwlet kurmany. Şoň üçin mert bolun, hakda daýdyň, sabırly bolun. Sag bolun. Elbette şu bir rada deyip geçecek bolýar. Hak diýäs, hakymyz diýäs, hukugumyz diýäs. Emma bu hak hukuk kelimesinin sözünün gelip çıkan ýerini aslına seyretsek, hak, hukuk, kanun, düşünceler, disiplini, ustav, tertip düzgünlere uymaly, kanunları bejaý etmeli, doğru düzgünlük bolmak için. Bunu hem İslam dinimizde de görýäs, Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerine görýäs ve şeýle bir misal getirýär. Yola çıkan adam öýünden ýa-da bir işin başyny tutjak wagty Bismillah diýip çykyp Allah Taala bilen Allahdan umyd edip bir ýere barsa işini ýa-da bir okuwyny ýa-da bir meselesini rowaj almasyny isleýän bolsa, bu adam Allahdan dilek edýär şu işim oňundan bolsun diýip Bismillah bilen başlaýar. Ki her bir Bismillah bilen başlanan işin sonu hayırdır diye ve Allah'a canına şükür ondan yarız ki özümüz de öyleydik. Bu yola çıktığımızda hemmemiz Bismillah diye çıktık. Bu işin başında Bismillah var. Halkın içindeki iman var. Gizlen duran elbette ki inşallah birleşecektir. Orhan bize işaret edip bilmez. Putin'in bize işaret edip bilmez. İran bilen Oğanlı'nın bize ziyan gelmez. Gülye alacak. Anlatacak. Mesip bozu çözülür bu mesele. Spokojno. Sesiniz yok Murat. Sesinizi açın. Pardon. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz efirimizni utorýas. Men bir aýtjak zadyma bütün Türkmenistanyň aktivistlerine da ya Türkmenistanyň daşyna aktivistlere, Türkmenistanyň içindäki ýaşayan halka hiç kim gelip bize kömek etmez. Ine birinji ýumuş diye, birinji size haýyş, şu videoları paylaşyp başlan Türkmenistanda. Şu Türkmenistanyň içinde hemme adamlar şu videoları işitip başlamaly. Sebäbi biz şu videolarymyzda iýdigider ýagdaýda näme etmeli, näme için etmeli, haçan galmaly,
ve nädip kalmaly ve nädip bizi ýeňer. Şu zatları düşündirip soňunda hemmemiz bile kalıp biz Türkmenistan diktaturasyny ömürlük ýitireriz. Şoň üçin paylaşyň videoları, kyn görmäň ve bizim kanallarymyza ýazyň, ýerlap durun bizim videolarymyza. Sag bolun. Inniki gerek çıkış edýän çak sag bolun.